Türkmenistanyň Hazar deňizindäki kenar gullukları 14 ýanwarda Iranyň Ron atly ýük gemisinden sos signalyny, ýagny betbagçylyk bilen ýüzüýüz bolmak habaryny aldylar diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň medeniýet üçin ýaýradan habarynda aýdylýar. Resmi maglumata görä öz wagtynda geçirilen işler gemidäki 14 adamyň ählisini halas etmek bilen tamamlandy. Deslapky maglumatlara görä olar Iranyň we Hindistanyň raýatlary, şeýle-de Türkmen tarapynyň häzirki halkara kadalarynda göz öňünde tutulan degişli çäreleri görýänligi habar berilýär. Türkmenistanyň adatdan daşary ýagdaýlaryň öňüni almak we olaryň netijelerini aradan aýyrmak bilen bagly döwlet edaralary deňiz gatnawynyň düzgünlerini kadalaşdyrýan halkara kadalaryna laýyklykda gemidäki adamlary halat etmek boýunça ähli zerur çäreleri gördü diýilip Daşary işler ministrliginiň beýanatynda aýdyldy. Türkmen tarapy gemi helakçylygynyň sebäbini anyklaşdyrmady. Важный история neşri bu ýük gemisiniň ozal Oban ady bilen ýüzenligini bellýär. Ýerleş maglumatlaryna görä gemi 2024-nji ýylyň oktýabryndan 2025-nji ýylyň dekabrına çenli Iranyň Amirabad we Anzali portlaryndan Astrakhan, Makhachkala we Azov portlaryna 20 gezek gelipdir. Häzirki wagtda ol Astrakhana iň soňky saparyny amala aşyrýar diýilip neşriň habarynda bellendi. CNN, The Wall Street Journal şeýle-de Meduzanyň jurnalistleri mundan öň Irandan Orsiýada deňiz arkaly ýarag daşamak üçin ulanylýan esasy ýoluň Astrakhan bilen Amirabadyň arasynda geçýänligini habar beripdi. Ukrainanyň ýaragly güýçleri dekabr aýynda Hazar deňizinde kompozitor Rahmaninow we Askar Sarıca gemilerine zarba uranlygyny habar berdi. Ukrain tarapynyň aýtmagyna görä bu gemiler harby maksatlar üçin ulanylýar we Iran bilen Orsiýadyň arasyndaky harby ýükleriň daşalmagyna gatnaşanlygy üçin Birleşen Ştatlaryň sanksiýalaryna sezebar bolýar. Bu habar Iranda geçen ýylyň aýagynda başlanan köpçüliklerin protestleriň basylyp ýatyrylmagynyň arasynda internetiň baglanan wagtyna gabat geldi. Azatlyň ýurt içindäki habarçylary Türkmen häkimetläriniň soňky hepdelerde Iran bilen ara çäkleşýän sebetlerdäki howpsuzlyk çärelerini berkidenligini habar berdi.